gelenakmy? Aý, meň gözüm ýiten bolsa hiç zat görenok şu wada. Wah, bu bazarçylar eýýäm söwdalaryny gutaryp barýarlar, wah. Aý, şeý diýsene-ow, nähili söwdalar bol? Men şu gezek bazar gelensoň bellisini etjek goňşyň bilen. Bellisini Nähili söwdalar boldy? Sen kim adam bellisini et. Geçen ýyl dagy nähili söw, bu gün dagy baýramçylyk Ana, aga. ana, ana. Geçen ýyl nähili söwdalar boldy Däl bilýän. ekeni, däl ekeni. Ýa däl-de, ýa bilýän. Bir ýarym sagatdan şu dükana aýlansana. Şu seň diýen zatlaryňy äkeldim bir görüşdir. Daşary ýurtdan gezelenç etdiňizmi? Hawa. Aý tüweleme bolubilýär bolubilýär. Men şi şäher bilen oba arasy atlaýanda. Men şu adamlara haýran galýan men. Hä. Şu meň maşynyma münen adam hökman bir zady ýatdan çykarýar. Şu telpegi görýäňmi? Düýn bir adam mindi. Men diýdim oňa aýtdym, ýaljap ýaljap aýtdym. Inim, telpegi ýatdan çykaraýma. Ýa-da goşuňy ýatdan çykaraýma. Umuman hat petegiň bolsa hiç zady ýatdan çykarma diýip, ana olam telpek galdy. Indi meň bar işim şu eýesini tapmak. Ertirden agşama çenli şu eýesini gözleýän men. Şonuň üçin size duýdurýan. Habarda boluň, bir zatlar galaýmasyn, bolýarmy? Ýa, ýa, ýa. Ähli zatlaryňyza seredip düşek boluň. Gaýymjak boluň zatlaryňyza. Aý, goşlaryňyzy, hat petiňizi ýatdan çykaraýmaň. Bolsa ertir bar işim sizi gözlemek bolar meň. Ana, Numadyň ogly bar-a, ýaryp bahasyna getirýärem, äkidýärem. Wiý, boldy-da! Şoňa guk diýýäs, boldy. Wah, öňräkden şony tutmaly. Ho, bize bir munt, bir munda seret-ä. On bolup gitdi bu wada nähili söwda ederis-ä, ho. Gör, gelenakmy? Şu Ýok, dälmi şo? gelýän zat ýok-a, gelýän zat ýok. Aýak doňdy-a halys. Aý, men-ä halys kakadym, bökübermesem indi. Ozdy. Hä? Men öýe baryp geläýinmi? Jorap geý, ýene bir jorap geýäýinmi aýagyma? Gijä galmazmy? Ýok, gijä. Onynça birden geläýse? Aý, gelesi ýok-laý. Gelse barda sakla. Hä? Sakla, men gelýänçäm. Dursun. Olam garaşyp dursun hany. Bol öli. Bolýar. Boldy. Hä, men gitdim onda. Gidip geýip gelin, bolýar. Waý, tüweleme gyzlar. Salam älik. Gowmy gyzym, saman edip ýörmüň? Asyr gelenakmy? Ýok, gelýän zat göremok men-ä. Men arada ýene iki jorap geýäýdim aýagyma. He, oňaryp Üşemesem bolýar-da, bu kän garaşdyrjak. Men-ä kakadym. Ana, gelýämi? Gelýär, seret muňa. Şoň maşynymy? Hawa, şoňky. He. E, seret, utanjam ýok şuň. O muňa Bir sagat garaşdyryp utanman gelibilýär-de, seret şuňa. Muňa seret, haýaljakdan ýöräp gelýär. He. Ay, Ey! Hoca! Seret, ana. Ana geçip dursun. Geçip durman durandan mal özüne dereje bilýär şu. Hawa. Indi siz süräýmelidir bäri kony etmez. Seret. Etmez o. Salla. Barmy? Goý. Bolýa sag bol, salam aýt. Bor, täze gelgin hökman. Hawa, gelen. Suratlaram ýatdan Sen çykarman. jigim, alyp beýle ýatda durup şu zatlary goýuşdyraýyn. Bolýa, Merjenem atmagyna. Bolýa, ýa. Hojaň bolsun. Muň içine seret. Uzakdan bolupdyr. Aý, hoja nätdiň, ho, gijä galana, gijä galanyň. Muň içine zatdan bolupsyň. Nirde goýaly bu zatlary? Nirde goýaly? Zatlar goýdum da özüň nirde oturjak? Özüň nirde dursana, dursana jigim. Beýtme, hany min, min oldy sen. Jigim, boldy, hoşlaşdyň, boldy, boldy. Däý dogry bir. Asyr, ne tutsana şu. Bak boldy, boldy da. Geçen oldy, geç derrew. Sen bir otur. Hoja nätdiň aý walla. Erteden bäri sowga bir demdiň. Üstesine de Aý indi boldy däý o sizem. Ýüzem uzaran agam, ýüzem uzaran agam. Üstesine bardy bir sagat gijä galyp geldiň. O nähili söwdalar bolýar bu wagtda? Şony aýt. Näme pullar görýäňmi? Siz ho bir nagt pul berip gördüňizmi? Elmydama çüýrük almalaryňyzy berýäňiz. Men gelip ýörün, gelip ýörün. Dünýäň puluny tölýäs özümiz. Hawa, dünýä ýok, Numadyň ogly bardyr, ýaryp bahasyny äkitjek diýdi. Hawa. Indi nämä durduň, sür dagy maşyny. Çaltrak sür, ogul, çaltrak sür, gol. Heý, beýle-de bir zat bom, ho, hoja. Ertirden bäri bir sagat sowgat agyldy, gogozdy ikimiz. Iki aýagym, iki bugdum buz boldy. Beýtme how, söz berdiň sözüňde dur da how, dogan. Erkek ýaly durmaly Dur, sözüňde. Sagat pylança geljek didiň, şoňa da bilip çykýas. Hawa. Garaşyp dur Biz saňa garaşmaly, how, siz, sen maňa garaşmaly, sen bize garaşmaly ahyryn. Hawa, Hoja. biz töleýäs. Biz töleýäs. Näme et biziň pulumyzy üýtgeşik. Utanç haýasam ýok bu, utanç. Utanç ýok, how, beýtme how. Gelende oňa haýal hüýr bolup gelýän maşyny. Näme oýnajak bolýaň? Oo, geç gytdy. Däsleri ýokmy? Ýok, be, boldy. He. Ine muň madyň ogly bar-a. Hawa. Ýagy bilen bardy, täzeje maşyn alypdyr. Ha boldy şo, Özem boldy. giň mundan hem giň. Geregimize däl şu. 12 sany adam ýerleşýär içine. Hemme zatdan ýerleşýär. Şoňa aýdýas, gutardy wessalam. Aý, ýok, indi näme tutdun? Aljak, aljak. Kim aljak? Ýaş oglan aljak. Waleýkim. Baýramlygyňyz bilen. Özüňiňki bilen hemmämiňki gutly bolsun. Gel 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 mün. Nire, nire mündün ha, nire? Başga ýer ýok ha munuň içinde. Seret-de ýeşikden nala. Açsana aç, açda mün. Goýsana goý. Ey goý. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret. Ýeşiklere seret. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret, oldy. Üstünde oturmasyn. Ey, oldy, oldy. Seret ýeşiklere mine. Oldy, ýap gapyny, ýap oglum. Mün sowa satyp Ýap. Sypatyň bolsun. Näme etdi maşyny öz silkeläp goýar. Her hili adam bar. Ýene bir gezek şeýtseň, Näme etdi? sumkany görýäňmi? Hoca. Ey gije garana gije garan üstesine bardy. Öňüňden çykaryp gelýäň ey näme etdi? Aý, işi bar, ama döndüň ha sen işi bar. Ey nirä mündürjek bunu? Gel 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 gel. Oý, nirä gel, nirä gelsin? Ey yerin nirä Geç gelsin? geç. Ey yerin ma mündürür ýaly yerin ma boldy. Çaňa mi kadamlyk ýer tutup Düş be. dur-a. Üç adamlyk ýer tutýar. Arçaň aşasyny ýür. Oldy, oldy. Ýeşiklere seret, ýeşiklere. Ýeşikleme degme gurjak. Ýeşikler üstünde oturamyz, myžžygyny çykaran näme gataly oglumyz, näme gataly? Geçire, geçire. Ey edýän işiň näme edýän, öňden çykaryp barýaň, o näme? Seret, üç adamlyk ýer tutýar arçaň. Aýtma, o Nirden seňmi? ýükledin arçaňy? Ýeşiklere seret, oldy. Myžžygyny çykarýar, almanyň apeliniň myžžygyny çykarýar, myžžygyny. Seret, o seret, ýeşiklere seret. Zatlaryňy galdyraýmaň. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gitdi. Salam. Sizem şäheremi? Baýramlaryňyz bilen. Sag boluň siziňki. Oba gezmäne geldiňizmi? Men şul obada ýaşaýan. Utanaňok, utanaňok. Bir iki sagada gijä galýaň. Üstesine-de maşyny haýaljakdan sürüp gelýäň. Näme adamlaryň içini ýakjak bolýaň? Aý gel o adama zatlaryň galsyn ya. Bir biriniň zady galdy, hem şoňa galypmy eltip bermek, şoňa galypmy? Bul obadan bolsaňyz men sizi tanaýmaly. Siz näme sülçi bolup işleýäňizmi? Ýok, ýok. Onda näme sorag baryny ýagdyryp dursuňyz? Ýöne men siz şul obadan däldigiňizi anyk bilýän. Ony siz nireden bilýäňiz? Men sebä şul obaň oglany. Onam obamyzda muň ýaly owadan gyz bolsa men ony biläýmeli. Siz ýaly owadan gyz şul obada ýokdugyny men bilýänem. Baýramçylykda nähili söwda bolýar, hä, Gozly? Nähili söwdalar bolýar, how? Şony aýt. Öňňe seret oglan, öňňe seret bi. Bolsana sürsene çaltrak eşik araba ýaly edip ýöne bir Hasan bazara ýetýäs. Sür-dä! Aýdaýsaňyzla, siz oba gezmäne geldiňizmi? Bolýa. Ýöne bir zat gürleşeýli. Siz soň maňa başga sorag bermersiňiz. Bolýamy? Bor, bor. Özüm-ä şäherli, siziň obaňyza enemlere gezmäne geldim. Boldumy? Ýok, bolmady. Eneňler kimler? Siz ýa maňa sorag bermejegiňize söz berdiňiz-ä? Hä, bor, bor. Bor. Belli gepden belli gepe indi. Ýa işle biz bilen, ýa-da işleme. Sen howwa-da diýeňok, ýogam diýeňok, how. A galdyrsa galdyryp geçsin-dä zadyny. Biri galdyrdy zadyny diýip ýöne yzyna düşüp bermek bolmaz-a, how. Özüm geler zadynyň yzyna. Hawa. Hawa. Sen biz bilen işleýäň, oň bilen işleňok-a. O zady gerek bolsa-da seni tapýar ol. Sen ony tapmaly däl-ä. Şony aýt. Puluny-a biz töleýäs. Bizem ýöne entäp Hawa, biriniň biz-ä zadyny saňa puluny töleýäs. Hawa. A birini yzyna entäp ýörsüň. Bizi Boldy, men garaşýar çak, doňy. çak boldy, çak boldy. Men-ä indi git, boldy. Men-ä indi bellisini etjek how. Bu niýe näme oglan? Niýe sürýäň be maşyny bir? Goja sen oňarýaň eý walla. Beterinden beterini tapýaň seret. Nädip satalyny şuny? Haka deregini şolar alar indi. Ine sen alarsyň indi şuny. Kimiň kimi al. Meňki meňki. Goja öňe seret. Indiki näme eken? Näme bolýar o saňa näme bolýar? Gije galanyňa galanyň indikiň näme bir hokgalaň näme o sen? Dogry da, dogry da. Maşyn alalım bäri. Ey, gije galanyňa zat diýmedik-a saňa. Bolla oturma da garaşyp dur adamlar o. Bu gün baýramçylyk güni o nähili söwdalar bolýar. Men mazy alty ýeşik almyp söz berdim ha ogul. Müşderime. Gelmeli häzir gelmeli ýarym sagatdan. Bola bola. Bar Nuhmadyň ogly bilen gidiberiň. Nuhmadyň oglunyň maşyny täzeçedir. Bar şoňka münüň. Halys bokurdagymda goýduňyz. Nuhmadyň oglunyň maşyny, Nuhmadyň oglunyň maşyny. Bar gidiň. Boldy. Gel berik. Näme boldy? Ey beýtme how jan diýim biz hiç maşynda garaşyp durlan adam bar how. Hojam. Jigimjan beýtme-de, gelin-de. Köseme-de bizi beýdip-de, hojam. Hä? Ey bazar ogully bazar. Puluny berýär-ä şo puluny berýär-ä. Eger mut bolsa ey bu tokgaň näme how gijä galana gijä galan indikiň näme turjakmy ýa ýokmy? Tur diýilýär al tur diýilýär sana. Ýöne al. Olsun. Köşeşdirme Men häzir bir zadyň üstünden barýan, barmakam gideýin bärden. Barsana, bar, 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 bar. Gördüňmi öldürje, gördüňmi? Bak gördüm-le näme diýin, boý kiçiligindenmi nämemi, girjek-dä özümiň. Gyrryk balam tyrryk diýoň. Wah, hojam, beý diýmesene. Öýkeläp durma, ýör hany gidelim. Ozaja, men ýarym sagat öň geldim men. Gelşime geldim. Hawa. Bir zadyny galdyrypdyr. Ha. Maşynyň içinde. Hawa. Şol şäherde aýlap-aýlap, gözläp-gözläp tapmadym men şony. Wah-eý, şu ýetişjek bolup sen gidensiň-dä, ýetişerin öýdensiň. Hawa-da, ozaja. Onuň maňa pul berdim, pul berdim. Bolýar-a, bolýar-a. Şunjak durmasana, erkek adama gelişýän zat däl. Ýör hoja, men indi dilim almaýyn, men söz berýän, dilim alman indi. Hany, Bolýar, ýör, baryber, gözläp men-ä durma. Köşe- Häzirem-ä sowuldy indi. Tur. Baryber diýen köşeşende bararyn. Ha sen köşeşjek indi sen. Köşeşerin ýa näme howlugyp Bol, barman. bol, bol hojam, bol jigim. Baryber diýen. Baryber diýen ol-da-je. Daýy, biz howlukýas-a, bir çetre äkidäýiň-dä. Gijä galýas-a, daýy, bolaý-da, gaýrat et. Daýy. Daýy, Erkin. Men şunu äkiteyim abi. Ya gyjagalar maaş ederden. Bolýar hojam, bolýar. Öýkelemesene jigim. Jigilimiň içinde senden gowusy ýokdur. Meň iň gowy görýänim sen-dä hojam. He. Aý tüweleme aýdanymyzdan çykyň aga sen. Goý Aşyr gürlesene sen näme lal ýaly bolup otyrdyň. Gürle-dä diý-dä bir zat öýkelemesene beýdip. Öýkeleşmäň ikiňiz gowy däl şu öýkeleşseňiz. Eý sypatyň bolsun diýsäni. Goýsana Aşyr. Bazardan-a goýduň-da bizi. Goýsana Aşyr bolýa-la senem beýdip durmasana. Baýramçylyk güni öýkeleşmäň ýaraşyň. He urşaňzog-a siz. Wah, hojam diýene, etdil ýene gelnejem däşi, häsiýetçi. Şu gelnejem pahyram şu öýünde bir zadyny biri goýup gitse, zadyny goýup gitse. Şony edi tüýüni gymyldatman, jyk eltipjik şu nirde ýaşany bilmese-de şu sorap idäp tapyp zat edip şu zadyny eltipjik berip gaýdardy. Hawa, seňem häsiýetçiňiz edil şo-da. Gelnejem bar-a, ol iliň ýitiren zadyny yzyndan eltip berýär, ýöne özem köp ýitiregenlaý ol zadyny. Hawa-la görgüli. Sen bu onsoň bu neme Balkana zada gideňokmy ol aýal doganyň gözlede tapda indi. Ejeň pahyr ýöne idemedik ýeri galmady görgüli. Ot eje. Hä. Ejem şony nähili ýitirip menä haýran galýan. Molla garadan gaýdyp gelýärkä maşynlary döwülýär bir başga maşyna münmeli bolýar. Onsoň şonda goşlaryny alýar welinim o çagajygam ýadyndan çykarýar-da gidiberýär. Wah kellejem pahyr gözlemedik ýeri galmady görgüli ýöne. Eý bütin ömrüni ýöne şo gyz diýip geçdi aglap. Eý gyzyňam bir galdyryp gaýdyp bolmaň maşynda. Wah maşyn döwülensoň aljyrandyr-da. Ol aljyrap ol zat däl-ä ol gyzyň-a ol. Maşynda goýup gaýdyp Ýok, gelnejem özem şeýledi-le. Wah, o çaga çagamydy, bökjekläp beren owlak ýalyjak gyzjagazdy. Şu wagtam suraty göz öňümden gidenok-da. Wah, şeýle bir gyzdy, şeýle bir gyzdy. Wah, eje dagy, gelnejem dagy aglap geçdi-ä görgüli bütin ömrüni şo diýip. Wah, görgüli. Galdyrma, galdyrma, haýyş edýän. Şäherde adam haýsy biri zadyny tapaýyn. Dogry aýtýar, galdyrmaň zadyňyzy. Waý. Bar işim adama zadyny paýlamak. Başga iş edemok men. Başga iş edemok. Köşeş hojam, köşeş. Dogrudan bulara zadyny galdyrýar. Şunuň huşsuzlygy zerarly men ejir çekýän bolsa üçin. Dogry. Bulara huşsuz hemmesi. Menem ejir çekmen. Ýok, neme çep gapdalynda men neme çekgejiginde meňem bolmaly şoň, meňem. Aýtdym, meňi Wah, adyň. meňi bar, şo gyzjagazyň adam meňlidi, adam meňlidi. Ýaňy bir gürläp başlapdy, ýaňy bir dil bitip çykdy ýöne ylgapjyk ýören çagatda, gyzjagazdy-da. Ol. Bol-a hoja, sür-ä beýdip durma-da. Eşek araba döndürdiň-ä muny. Be! Sürsene how gatyra, süre bir. Sag-aman barsaň şükür et. Sag-aman barsaň bolýar. Eý, gün guşluk boldy-aý, sür how çaltrak, süre bir, ýürek, ýürek sürşün çaltrak. Sür gatyrak, näme doňmadyk bolsaň, sür-ä bazardan galdym-a men, sür-ä, sür. Sürýänmi, näme? Bazardan al. Çydamaýan bolsa gapdan ylgap gidiber maşyny. Ylgap, kim ylgap gitjegini häzir görkezerin gözüňe. Sür gatyrak. Sen ylgarsyň gapdaldan. Köşeş aşyr. Köşeş şökge oguzly. Köşeş şökge döwme özüňem. Hil bir jigiň bar ýaly. Jigim, jigim diýen bolup. Ine jigiň bolşy şu. Nähili bazardan goýdy how bu gün baýramçylyk how baýramçylyk bu gün. Gurbanmyň gyzym saman ösdüm. Kimiň gyzym? Kimiň gyzy sen? Sen bobaň gyzyna meňzäňok şäherden geldiňmi? Hawa şäherden gezmäne geldim. Aý tüweleme tüweleme kimiň gyzy diýdiň? Gandymyň gyzy. He Gandym Gandym aý Gandym-a men-ä tanamok. Indem şähere öýüňize barýamyň? Hawa. Hä bolubilýär bolup. Goý agşam men goňşy ikije eşegim galdy şo bazar diýip durman şulara sataýaýyn-da gyzym. Ana sen-ä birini al o jaz oglanam birini alsyn bu gyzam birini alsa men-ä dynýan gyzym. Ony gaýrat et alaý gyzym Ýok sag şuny. bol daýza maňa gerek däl. Wiý baýramçylyk güni gerek ýalyň bolmaz gyzym alaý. Wah daýza men kakam eýýäm öýe eltendir hemme Wah zatlary. kakaň getireni bir barmanam seň özüň etseň has gowy bor begener ejeňem kakaňam. Gyzymyň hamandaryn getirip durýar. Özem bir köpük gerekä, ýeşjiginiň pulunam aljakkä. Ine, ýigrimiden aldym, ýigrimä-de alan ýerime berjek. Goý, daýza, men oň ýaşjygynam göterip bilmen, meň güýjümem ýetmeýär. Özüň göterşerin özüň. Ala, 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 göterişerin diýýär, ine, öýüňe äkidip berjek diýýär. Ine, alaý, gyz, senem bolýar diý, gyz, senem, bol, aşyr, ala, meňkä bolaýdy, alynam, hany, puluňyzy beriň, puluňyzy. jaýlarda ýaşaýaňyzmy? Hawa. Heh, bu jaýlaň owadanlygyny. Ynansaňyz men ertekä düşen ýaly boldum-da. Hemä bu jaýlar owadan, hemem özüňiz owadan. Siz adyňyzy aýdaýyň-da. Adym Maral. Sizi başga näme gyzyklandyrýar? Işleýäňizmi, okaýaňyzmy? Okaýan. Konserwatoriýaň üçünji ýyl talyby. Maşyndan bäri siz ýöne meň bilen gyzyklanyp gelýäňiz. Özüňiz barada bir zat aýdyň-da. Meň adym Kerim. Obaň garažynda traktor bejerýän. Ussa diýseňem boljak. Men kän söze baý däldim. Bagyşlarsyňyz-da. Siziň ýanyňyzda hasam aljyraýan. Tüweleme. Maral, birje haýyşt edeýin-de sizden. Mümkin bolsa, telefon belgiňizem beräýiň-de. He. Obaly oglana meňzäňak sen-ä Kerim. Näme zatdan göterişýäň diýip beýän telefon belgini soraýaňmy? Ýok, ýok, siz beýle pikir etmäň, Maral. Men birinji gezek gyzdan telefon alyp durşum. Meň telefonymy biljek bolsaň, nol dokguza jaň edäý. Nol dokuzmy? Hä, onda soňrak jaň ederin men. Bor, bor, hökman etgin. Elbetde, aý boljak ol gaty gowy däl. Bäşe berýär. On bäşden. Men ondan berýän bolmaz. Ýok, ol almaň sen bäşdenem almaýar ol. Goýsana ondan. On bäşden. Muňa reňkine seret. Nohut ýaly edip alsana ondan. Ilki bilen amana men häzir derrew geljek altda jaýym bolsun, bolýarmy? Hä, bolar. Ýa saklamak maşyny derrew münüň-de gidýär. Bolýar. Bolýar. Bir zat aýdaýyn. Gymmat satýaň. Käşir näçe berýäň? Käşir neme şol ýediden. Şu ýediden. Muňa ýediden. Nirä bolmaz? Nirä? Etiregiň al nar, etiregiň nar. Etiregiň nar muny ýa kiçä bolmaly-da. Her Ularam barmy, ularam bar. Her birisi pelle ýa bolmaly. 25-den, 25-den. 25-den. Men bäşden berýän şu gül ýaly bäşden. Ýöne Üçden ben berýän. Azyr berdi, gymmat sat. Eý, nirde arzanly? Hoja nirde arzanly? Aýt. Hany bir, hany tanşym bar diýdim. Tanşym. Arzan, ine arzan. Ýok, o söze düşünmedim. Meň tanşym bar. Hä. Lomoý satýar. Ana, ana. Ýaňy sumkalaram galdyryp tutdur maşyny. Hä. Hä, şoň ýanyna barýas, men seni tanyşdyrýan, özüň gürleş. Häzir ben satýar. Özüm lomoý satýar. Hojam, ananas barmy, ananas? Ananas bar. Kiwi, kiwi. Olam bar. Kokosyň barmy? Hemme zat bar diýdim. Bananyň şundan şuňa görä uluraklarym barmy? Bar, ho, baýramçylyk üçin näbir şokoladlar bar şeýle. Sebetli, sebetli dur. Hemme zat bar. Iýiber hojam, iýiber, iýiber. Gysymlap, gysymlap iýsene. Ozdy gysymlap iýdik. Seň bilen goşawuçlap iýdim seňkini. Özüňki däl-le goşa iýip diýdim. Gyzyklanmasana. Hoja, şuň kilesi 150 müň manatdyr. Muňky 200. Muňky 50-den. Aý bolar bolar. Gymmadrak da. Hojam gysymlap iýsene gysymlap. Häzir bir saçagyny bezäp berersiň her aýyň bir zat goý. Hawa janyň sag bolsun beze. Hany şu tanşyň ýanyna äkitde. Gideli. Derrew gideli häzirmi? Ozaja. Sen bärde galýaň. Kim? Sen. Aşyr. Aşyr. Zatlaryň üstüni ýapyp git. Men özümkini sataýyn seňki durubersin özüm. Ýok özüň gitjek bolsa meňkinem ýapar üstüni näme bolýar menem saňa-da zat getirerin. Hä bolýar. Boldy boldy. Azyk gidýär. Gitdik. Ozaja sen özüň bärde seredýäň. Bolýar. Oglum ýür ýür wagt ýok men. Seret onda. Bar işim. Müň aladam bar. Hä derrew geliň onda. Müň aladam bar. Gowja zatlar bereweri. Bo bo gülýär olar. Şu ananas diýilýän zatdyrlar ananas. Bo bo bo. Arkaýyn bol häzir. Täzeýli gowy alýarlar. Bolýar bolýar diýme. Gel gel alma gel gel narym bar. Gel gel kelem kelem kelem. Waý paý muňa daga seredä muňa daga. Waý paý kelem diýip şuňa diýäýseň. Waleýkim essalam, geliň. Näme? Gowmy ýagdaý? Gowmy? Waleýkim essalam. Şükür. Ha. Bütün gün gözläp ýörün. Beýtme näme? Men aýtdym asyl. Başga gelen aýtdym ýöne. Mende her kim sumkadan aldy. Aýtdym asyl. Satyn bejeren aldy, tepeden aldy diýdim. Alyp garşyma diýdim. Ne aldypdy. Indi beýtme, men sizi gözläp bu tapmadyk ýerim barmy ne? Bir başla. Siziň adyňyz näme? Hoja, hoja. Hoja. Meňki dälmi? Nähili? Meňki ne? Şuna ýanyndan aýramok, hiç ýerde goýamok. A bu kimiňki? Hany, geçiň, otursaň çaý berjek. Kofemi, çaý, geç, geçiň. Çaý içip oturyp orada biz iş. Dogry, baş aýlandy. Hä? Gara aýlandy. Hä? Sen düşürdüňmi? Şonda kim mindi? Indi düşürsen kim mindi näme bileýin men? Hä, hawa. Bilýän bilmän hä? Hawa, bilmeýän. Şonda bir gara aýlandy mindi. Soňky başlana, başlana men gidip alyp dünýä. Ýa-da men aýtdym anasyn. Men etmem, bu etmem men. Hoja demiri saňa iş tapypdyr-la. Hawa, hawa. Ýapamok men. Günde bir adam mündirýän maşynyma. Hawa. Her kimi barym bardyr. Men şoňa ganym bütin gün şeýdip geçýän. Ýöne şükür ýüregime döndüm. Neme, agşa däne söwda hä? Ha, oba belli söwda. Obada-da satýan, indi şäherde satyp boldy. Esasanam gögüň dem aldy. Hawa, gök. Gögüňem süýji göge hem satýar. Süýji göge satýar. Tüweleme. Bizem aşakda dükanda görensiňiz. Gögüňem bardyr. Ýa gur dükan. Hawa. Seňkimi o? Biziňki-de şol. Aýlanyp görmüşmi? Gördüňmi, ana şu dedi. Hoja aýtdy ýaňy arzan bärde haryt bar. Bizde köp ýerden arzandyr. Şeýle. Bu arzan ýerden. Arzan bolandyr şu dedi. Bor, bor, bor. Kömekini ana şu dedi. Söwda etýän bolsaň gyzyklanyp gör. Bolýar, bolýar. Boldy. Bir ýerim bolsa çaý içsem weli çaý içeris. Ýok, çaý içmeris. Derrew göreli harytlary. Bolýar. Wagt ýok. Wagt pully ýaly. Hawa, bäri gider ýöne. Ýok, ýok. Indi özüne ýerim tapman. Men bütin gün ýerde ýatyp ýörün. Sana da iş bolsa aýdym. Hawa. Aý. Her kim öz bahasyndan. Her kim oňuşyp arzanrak berer. Sag bol, sag bol. Ýöne meň ýerkim bar, ine, agam gelip dur. Men gerek, men. Bolýar. Biz şol alyp gidip satýa-da. Men gerek, arzan ederler. Barýan, barýan. Eje, geldim. Özümi ýolda goýduň lala. Waý, eje elimdäki köp köp salam aýtdy. Ejemi alsana. Bu ýüküň näme gyz? Waý, eje ýaňy ýolda bara. Bir daýza duşdy, almajagym bolsa aldyrdy. Öýde baram diýsem, ýok, ýok, ýok diýip bara, meň başym gözüm aýlap aldyraýypdy eje. Bolýa-da täze ýyla. Senden aýlanaýmaý. Bar çykaryp gel. Göresiň gelene eje seni. Täze gelen dirižor gaty bek tutýarmyş diýýärler. Hawa, hut şeýle, menem eşitdim. Göni belligiňi edýär diýýärler. Sen sen ýalňyşdygyň, howa ýalňyşdyň. Eşitdiňmi şo ýagdaýy? Bäh! Oturyň. Kim bar, kim ýok? Üç sany tüýdük bilen bir wiolonçel ýok. Näme üçin ýok? Bilmedim. Men! Men tek, men tek sungatyň kanunyn diýip gijä galan ýerim ýok. Işde tertip-düzgün bolmasa, men siz bilen işleşip bilmen. Men bu zatlaryň tek öwrenişen adam däl. Birinji bilen tertip, ondan soň sungat. Otur! Düşündiňizmi? Tertip düzgün birinji. Meň düzgünim şeýle. Tertip düzgün bolmasa, iş ýöremez. Men Başlyk men Bir kim? Men Bas gitara. Başlyk men ýa Ey! Sen bar öz wezipäň ýok, bas gitara. Sen bolmasaň ansamblyň bolmaýanyny bileňokmy? Sen kime okatdy? Bas gitara. Maňa tertip gerek. Men şu aýtjak aýtdym şulara. Men günde müň gezek aýtdym maňa ýagdaýym ýok. Tertip düzgün bolmasa bas gitaraňam gerekýä zadyňam gerekýä. Başlyk men Bas gitara. Uly zaldan Bas gitara. Geç. Bolýa, bolýa. Aýagymy kül etdiň-ow. Bagyşla, bagyşla. Bagyşla. Heý, seret. Meň adym Serdar ho. Oý, Serdar. Gaty bek tutýar, ýuwaş. Nähili adam-aý bi? Gaty gazaply adam däl. Duruň, duruň, duruň. Gyzgynjak, gyzgynjak suw bar. Hawa, şägirt. Şägirt. Ho, ho. Sesim azjyk gyzgynjak bolar. Ýo, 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 ýag ýaly sesiňiz bar. Aýdyber, aýdyber. Zöhre! Men seni söýýän! Dursana, duruň, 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 duruň. Ha, şu men sen diýen ýere. Men seni söýýän! Şeýtseň gowy bolaýjak ýaly bolup dur-da. Şägirt? How halypa, how. Jüýjäň horaz akyl urlan eşitmediň? Ýok halypa, eşidemok, ýok. Onda sen öz işiň bilen bolaýsana. Bor, çaýyňam bu wagtda orny bolsa. Zöhre! Minnetdar, minnetdar. Wagtym jan. Bilýän, gowy görýäňem bilýän. Jan köýendiňem bilýän. Wagtym ýok, wagt, wagt. Jan Zöhre. Işde tertip düzgün birinji ýerde. Zöhre, Zöhre, Zöhre. Halypa işgär işgär täzeden soň gel owadan geldiňiz obadakylara köp köp salam aýdyň bolýa sag boluň köp köp. Täze ýyldan soň gel özüm jigäk erterin ýaly bolýa. Men bir iş çalyş bilen Bir gyza aşyk boldy. Gaýrat et, birje aýdym aýdyp ber a. Inem, o men o toýda aýdan bagşylardan däldirin men. Men opera bagşysydym. Men häzir şuň sözüni düzedýänçäm, sen başyňy urup gaýt. Bor aga. Men häzir şuňa seredişdirip, sen bar zerur baryp gaýt. Nirde diýdiňiz? Ine, ine, şu taýda. Şu taýdamy? Hä, iki ädim ýörýäň, çep gapdalda. Çep gapdalda. Hä, hawa, hawa. Bor aga, bor, bor. Haýsyny eşitdiňiz bilen, haýsyny? Baş şol Zöhre Taýerden ýaňky Taýeriň Zöhre aýdýan aýdymyny eşitdim. Kim Zöhre? Kim Taýer? Zöhre entek nemesine ýetemzok ýa Taýerem hajy aýdymçy neme aýdýar. Hajy bolsun, hoja bolsun maňa bildirýän ýeri ýok. Hany ol? Eý Hudaý, eý Hudaý! Tahyr ýok, Hajy ýok! Eý, siz düşünýäňizmi bir zada eý? Haja men garaşmaly! Salowmaleýkim. Bu kim? Täze ýyl baýramlaryňyz bilen, armaňda işler bilen. Men obadan geldim, oba oglany. Maňa hajy gerekdi. Ýarym sagatlyk, mümkin bolsa, oglandanam bäş-alty sanyny goýberseň. Eý, jigim, men işläp otyryn şu wagt, düşünýäňmi? Men işläp otyryn. Tertip-düzgün barada gürrüň edip otyryn. Men sizden gaty minnetdar bolardym. Eý, eý, Hudaý! Ýaşuly, sizem ýaş bolup görensiňiz. Sen kimiň ýanyna nirä geleniňi bilýäňmi? Näme gerek maňa bärden? Men şo gyza aýdym aýtdyrasym gelýär, Hajy bagşa. Başga näme gerek? Dört sanjak bir sazandaňam berseň. Gaýrat ediň, kömek ediň a. Hudaý, sazanda gerekýä. Maňa gerek sazanda. Eý, Hudaý, eý, oglum. Eý, bar eý. Kim kömek etýär, kömek ediň şuňa. Ýarym sagatdan ýene gelin şu taýy. Sag bol ýagşy. Eý, bu näme? Sowgat. Bu gün bagtym gelip gapymy kakdy Garaşan dolupdyr gören düşlerim Bir gyz ýüregimde yşk odun ýakdy Gyýa garap bakyp gitdi gaşlarym Hanha barýadyň duşan uçaýyp Ylgadym men oň yzyndan ilgezde Eglen gözel eglen barmada gaýyp Bagt gapymy kakdy ilkinji gezek Eglen gözel eglen barmada gaýyp Bagt gapymy kakdy ilkinji gezek Bir gyz ýüreginde yşk odun ýakdy Gyýa garap kakyp gitdi gaşlaryn. Bäş ädim. Nazar aýlamasaň niçik dözerin, Şu güne çen seni gözläp ýaşadym. Şu güne çen seni gözläp ýaşadym, Guşum bolup çykdy düşdi öýdenim. Ýürek syrym pynhan saklap ýadadym, Eglem gözüm söýenligim aýdaýyn. Ýürek syrym pynhan saklap ýadadym, Eglem gözüm söýenligim aýdaýyn. Eglem gözel aýra oňa nazarym, Goraýlasyn öz bagtyny bäşädim. Ýürek syrym pynhan saklap ýadady, Şu güne çen seni gözläp ýaşadym. Bir gyz ýüreginde yşk odun ýakdy, Gyýa garap kakyp etdi gaşlaryn. Eýlen gözel eýlen barmasa haýam, Dumly duşa ýar etsemde nur çaýam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Baýramlaryňyz bilen. O, sag boluň, siziňkem gutly bolsun. Şu jaýda ýaşaýaňmy ýaşuly? Hawa, men şu jaýda ýaşaýan. Şu taýda bir owadan bir gyz bolmaly. Özem konserwatoriýaň üçünji ýyl talyby. Adam Maral bolmaly. I bir tanaýaňyzmy ýaşuly? Hä, şeýlemi? Aý, ýok jigim, bu jaýda Maral atly gyz ýaşanok. Ýaşanokmy? Ýok jigim, meň özüm şu jaýda ýaşaýan. Ýöne Maral atly gyz şu taýda ýaşanok. Sag bol ýaşuly. Bolýar, sag bol. Nähili boldy muny? Oglanlar, meni bagyşlaweriň. Bu jaýda oňňaly gyz ýaşanok eken. Oho, sen-ä söýýän gyzyň şu taýda ýaşaýar diýdiň-ä, how. Bejerdiň-aý sen-ä. Ýörüň oglanlar, gaýdalyň. Ýör, gaýdalyň, ýör, gaýdalyň. Ha, gymmat bu atandy-da. Aynen. Bärde ýaşaýaň. Salowmaleýkim. Salam, salam, salam. Segsen çykan ýüz bolýar, hadi. Ay bir ýerde gören ýaly men seni. Segsen çykan. Tanamadyňmy agam? Tanamadyňmy? Aý ýok, alyp. Şu gün irden, şu gün irden Ozzeje bilen Aşa daýy bilen. Irde. Irden maşynly. Aý dogry, dogry indi aldym. Indi aldym. Maşynda. Arça arça oturan mı? Maşynyň maşyndaky oglan men-de. Tüweleme, tüweleme. Neme, 80 çykan nirde bolýar? 80 çykan. He? Bilemok. Bilemokmy? Bilemok. Da sen däde näme işleýäň? Men şo ýanymda oturan gyza aşyk boldum. Haýsy, haýsy, ikram ýyl wagtda boldy. Haýsy? Tahyýel, Tahyýel. Ha, Tahyýelçi özüň saçylçy. Özüm saçylçy. Ýa beýlekimi? Ýok, Tahyýelçimi? Tahyýelçi, Tahyýelçi. Aý, tüweleme, tüweleme. Hawa. Şo gyza aşyk boldum. Aý, tüweleme, gowy. Indem şo gyzy tapybilemok. Şoýmy şo? Edil özi ha. Edil özi. Getir agam özüni. Ýok, ýok, ýok. Özüm bererin. Gitjek ýeri ýok. Wah, şo gyza bar wagtym bar. Wah agam, men şo gyza aşyk boldum. Hä, aşyk boldum diýsene. Indem şo gyzy görmesem şu taýdan gymyldabilemok. Gaýgy etme. Hemmeler gülýär olar. Ine, pasport elde. Täze gyz tapýar. Ýöne sen bu durşuňa barma ine. Eşigiň çalyşmaly. Muňa näme alyň döküldimi? Derrew çalyşmaly. Kostýum malak, köýnekçik, galstujak geýýäň, barýaň, gyzyň gitjek ýeri ýok. Düşdüňmi? Onda diýmek 86 bolsa, bu-da 84. Ana ojagy bolýar-da şoň. Ojagy. Hawa. Ýör, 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 ýör. Özüň pul eder. Ýok, gaýgy etme. Salowmaleýkim. Älik salam. Indi garaşaýyn, garaşaýyn, garaşaýyn. Geliň-de geçiberiň. Bagyşlaň. Neme? Siziň 18 19 ýaşly gyzyňyzmy? Hawa, bar. Ak paltoly, takýaly, göwündaşly. Hawa, näme bolupdyr? Ýok, näme, ine şu gyz. Siziň gyzyňyzmy şu? Hawa, meniň gyzym. E, bolupdyr-da. Ýöne näme bolanyny düşündiriň ahyry. Ogurlyk edipdir. Toba. O nämäň ogurlygy? Men wagtymy ogurlady gyzyňyz. Ol okan wagtymy ogurlady. Men ho, men dogan kireý edýän maşynly. Özümem münende aýdýan müşderileriň hemmesine öňüňizde zadymy galdyrmaň, zadymy galdyrmaň. Ho, meniň bu çagalar bilen täsir edilmeli. Menem çaga çykdym, menem oturdym, ine baýram çykdy. Bolmaz ama her kim zadyny galdyrp ýörse. Ertirden bäri gözläp ýörün, ertirden bäri gözläp ýörün. Wah-eý, dogan, indi düşündim. Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Haýyş edýän. Aý jigim, indi ýatdan çykarma şuny. Bolýarmy? Men aýtdym-a saňa ýaňy, ýadymdan çykarma diýdim. Wah, men bolup durşumy. Näme diýseňiz. Hemmäňiz bagyşlaň diýýän, sag boluň, bolýa, bagyşlaň diýýän, baryňyz. Hany, öýe giriň. Duz dadyp gidiň, geçiň. Ýok, bolýa. Özüňize-de köp Taňry ýalkasyn. Geçiň geçiň beý baýok size durmak bolmaz-a. Be, köşeçikler. Siziňkimi? Hawa, meňki. Onda, aý dogan, sen derrew duza dik gideýin, men size adymy garaşyp durun. Elbetde, derrew geçerin, geçiň häzir, men derrew taýýarlan. Ha, geçiň makaly. Mende-de bardy şunuň ýaly iki köşeçik. Ene dogan, geliň. Bir käsejik çaý içýänçäňiz häzir derrew naharam taýýar bolýar. Bagyşlaň, kim? Kim şi? Ol-a men. Üç ýaşyndakam düşürilen surat. Men üç ýaşymdakam ejemjandan azaşypdyryn. Şonda meni tapan adamlaň düşüren suraty şol. Wah, men bu zatlar bilen siziň kelläňizi agyrdyp durun. Hany geliň geçiň-ow, dogan geç, bir käsejik çaý iç. Seň adyň Meňlimi? Hawa, meň adym Meňli. Ony nämeden soradyňyz? Seni men tanaýan däldim. Bagyşlaň. Men. Meňli. Sen meň doganym bolmaly. Sen meniň uýam bolmaly, Meňli. Sen meniň uýam bolmaly. Ejem, ejem seni kiçikken üç ýaşyňda ýitiripdir. Mollahanada, Neftada. Hawa. Kimiň dogan bolmaly? Men, men näçe wagtlap gözläp ýörün, men şunuň ýaly sypatda gözläp ýörün, men çagaçyk wagtynda gözläp ýörün. Ine, men suraty gördüm. Ine, Meňli, Meňli, biziň ikimiz dogan bolmaly. Beýle bolýar. Dogan bolmaly ikimiz. Men, meň adym Hoja, meň adym Hoja. Ikimiz dogan bolmaly, maňa ejem aýdypdy, meň gyz jigim ýitipdir, mollahanada. Ine, Meňňem bar! Meňňem bar! Meňli! Meni ekläp saklanlar maňa aýdýardylar, seň hossarlaň hökman seni tapar diýip. Onda-da men ynanmaýardym. Meň hakyky ejem siz diýipdim. Bu zatlar diňe ertekide, kinolarda bolýar ahyry. Ýok. Ýok, Meňli. Ine, ine, meň jigim sen, sen meň jigim bolmaly. Dogan. Ikimiz dogan. Meň doganym. Meňli, sen meň uýam. Sen meň uýam. Dogan. Uýam men. Sen Uýajyk. Sen saňa diýseň. Näme üçin biz beýdip aňlaşyp durus? Biz toý etmeli dogan. Biz toý etmeli. Men, men şuna bäş ädim ätmedik bolsam, ikimiz duşmaýardyk. Gördüňmi ol bagtly gün, hä? Ýeri, boldy, boldy, boldy. Daýy tapyldy, begenme. Boldy, indi şatlyk, boldy. Getir ol gyzy. Balajan, täze ýyllar gutly bolsun! Ysgynly döwlet ýyly bolsun! Ne gyzym, bula saňa. Sag bol kaka. Bulam ejeňe. Sag bol kaka. Balajan gözüňde ýaş bar-a. Ejeň käýýändir-ow saňa, hä? Ýok, kaka. Ýok, özi aglarsyň. Häzir ejeňe käýýär. Ýok, gyzym, sen göwnüňe degdik bolma. Hä, gyzym atyşdyr. Öýde myhman bar eken. Hawa, kaka. Şeýlemi? Hä. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Oho. Gowy tapmaň. Gowy daşy. Tanadyň indi. Bir ýerde gören ýüzüň. Hä, hä, bu gaza tutdum diýip bagtym siz gaza. Gaza, sürüji ýigit. Ha, ha, ha. Hä. Gowumy? Hawa. Täze ýyl gutly bolsun. Hawa. Meňli näme boldy saňa? Kaka, kaka ejem şo doganym, doganym, doganym diýip ine ahyrsoň doganyny tapdy. Doganym. Meňli. Süýtdeş doganym. Uýam, uýam. Men uýamam Meňli. Bolýar. Bu. Uýam, men Oňa barypdyr. Toý etmeli. Oňa aýtdy. Hak. Tüweleme. Aý. Bular diýip, hadi çykar, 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 çykar. Aý, tüweleme. Aý, geç, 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 pese başyna. Aý, şol Meňli. Men dur, dur, dur. Mana, men dur. Gapyň agzynda daşarda bir oglan durdy. Ha, dur, dur, dur. Uşum ýok. Men ýanym bilen. Gelsin, gelsin, gelsin ýegeşim. Mana, olam çagyr. Çagyr, çagyr, çagyr. Onda ne? Be! Salam. Mesele.